Lewapda turan tupandan soňky maglumat ýetersizligi ilaty başagaýlyga sebäp etdi. 27 aprelde akşam ara Türkmenistanyň günnägör sebitlerine ýüz beren güýçli tupandan soň Lewabyň merkezi Türkmenawatda başagaýlyk boldy. Şäherde mobil we internet aragatnaşygy henüz täzeden dikeldilmedi. Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçylary şäher ilatynyň tupandan soň 28 aprelde maglumat ýetersizligi sebäpli dogry düşündigini, häkimetleriň tebii garasadyň netijeleri bilen gyzyklanmaýanlyklaryny hemde şäheriň käbir dukanlaryna talaňçylyk hadisalarynyň ýüze çykanlygyny habar berdi. Fara etrawyna ilatyň elektrik, tebii gaz we suw üçinçiligi gaýtadan dikeldilmezligine galýar. 28 aprelde bütün gün başagaýlyk boldy. Adamlar näme etjeklerini bilen okdular. Häkimetler hamala ýitirim bolan ýalydy. Hiç kim çäre görmedi. Tupanyň ýyzy galdyran netijelerini aýyrmaýarlar. Adamlara hiç zat aýtmaýarlar diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy çarşenbe güni habar berdi. Ol tupanyň we ýagyşyň binalara uly ziýan ýetirenligini, köp sany jaýlaryň üçekleriniň weýran bolanlygyny aýtdy. Tutuş şäher uruşdan soňky harabatçylyk ýaly bolup görünse de adamlar agşama goloý birnäme köşeşdiler diýip habarçy maglumat ýetersizligi sebäpli ilatyň alasarmyk ýagdaýda galanlygyny gurrun berdi. Şäherde maglumatyň ýoklugy sebäpli tupanyň soň ýer titremesine we suw joşmasyna garaşylýanlygy barada myşmyşlar ýaýrady. Şonuň üçin köp adam bütün güni belent ýerlerde geçirdi diýip ol aýtdy. Şeýlede habarçy galagoplugyň ýa-da şäherde talaňçylyk hadisalarynyň ýüze çykanlygyny, esasan mebel we hojalyk harytlary satylýan dukanlaryň hatda hususy azyk haryt dukanlarynyň talanyny galy bersede suw joşmalaryndan gorkup öýlerini terk eden adamlaryň öýlerine de girilenligini habar berdi. Şäher bilen aragatnaşyk kyn, gaz, suw we elektrik üçinçiligi bölekleýin dikeldildi. Ilatyň köp bölegi öz ykbalyna terk edildi diýip habarçy maglumatynyň üstüne ýetirdi. Ol welaýatyň Fara etrawyna ýagdaýlaryň has agyrdygyny, ol ýerde elektrik, gaz we tog üçinçiliginiň henüz täzeden dikeldilmänligini habar berdi. Daryo Nokot uz garaşyz Özbek neşriniň maglumatyna görä Sevite Inensil Özbegistanyň Buhara welaýatynyň Alat we Garaköy etraplaryna da güýçli täsir etdi. Özbegistanyň Alat etrawy Lewap welaýatynyň Farab etrawy bilen ara çäkleşýär. Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Özbek gullugynyň habaryna görä Özbegistanyň prezidenti Şawkat Mirziýoýew 28 aprelde Buhara welaýatynyň Türkmenistan bilen ara çäkleşýän Alat etrawyna safar edip güýçli howa hadisalarynyň ejir çeken halkyň ýagdaýy bilen tanışdy. Onuň regiony eden safarynyň ýangy serhedin Türkmenistan tarapyndan eşdildi. İlat arasyna prezident Mirziýoýewiň Buhara eden sapary ara alyp maslahatlaşylýar. Biz bolsa arkadagymyzyň ýadyna da düşemdik. Hatda bolan zatlar barada habar hem bermediler diýip Lewapda käbir adamlaryň başdan geçirýän lap keşligi barada Azatlyk radiosynyň habarçysy çarşenbe güni habar berdi. Türkmenistanyň hökümeti Lewapda dören güýçli howa hadisasy barada onuň netijeleri ölen ýa-da yaralanan adamlaryň bardygy ýa-da ýokdugy çekilen ziýan we beýleki ýagdaýlar barada ýurt raýatlaryna maglumat bermedi. Bu aralykda 29 aprelde Azatlyk radiosyna gowşan hatdan ma'lum bolşuna görä, daşary ýurtlarda janlanýan türkmen opozisiýa toparlary Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow ýüzleme gurudyp güýçli howa hadisasy bilen baglykda Lewap welaýatyna adatdan daşary ýagdaýyň oglan edilmegini talap etdiler. Türkmenistanyň Kronikasynyň Meteo jurnal neşrine salgylanyp habar bermegine görä 27 aprelde Lewapda tizligi sekundda 40 metre ýetýän güýçli ýele Türkmenistanyň döwlet telewizionynyň watan habarlary gepleşigi howa maglumatyny Sevite inen tupanyň bir güniň Lewapda sekundda 5 metrden 16 metre çenli ýeliň öwüsmegine garaşylýanyny habar beripdi.